I can't ignore the beat. Gotta skip my step, gotta tap my feet. I got a craving, you're exactly what I need. I've never been. Çigim şun haysi yağlarak. Ine şolar. Aşkabat mı? Hawa. Şonu veraýyn. Bolýa. Bu görünüşinden beri. Sağ ol. Bu görnüşlemeden täze geldi. Tagam gatygy. Eger alaýyn diýseňiz. Ha getir. Sağ olun. Gelip durun. Держи, брат. Сам, брат. Näme garnyň aňarda süýjülen oýurjak bolýarmy? Qeyla onu süýjük kököç goýmaly bolar. Näme günäň oýjakmy? Aýjan os qyzdan garnyň doýurmarsyň agy aňardan. Mene bilemok, her kim özüňkisin ötöler. Näme? Sen gatyg düşünme. Men bir daha jatdan çykypdyr, barýan edim. Ha, näme dost? Jügüň ýukarak geldimi? Sebäp sen özüň töle diýdiň, bilýär misin onu? Ay sonunda pul kan. Ay. Gözüň ýokmy? Kerwin. Salamu aleykum dost. Goňmy ýagdaýlar? Aleykümselam. Bamyň sen o? Men ba, ýöne yer şaryň torukdygy üçin eken o. Ahyrda taşdyrdy. Düşünmedim dost. Sen men diýjek bolýanymy o düşündüm. Eýgilik moglanlar. Oui, tanış ol. Dostum Kerwin. Bulam dostum Ahmet. Salamu aleykum. Wa aleykum assalam. Dost? Ýöne dostlyk goýuraýmaly. Oňa ýyzyna durmalyam näme? Düşünmedim ne? Häzir düşünmeli jok. Göränim dost. Yo, garaşalan bir minut. Şu suraty görýärmi?
Görýäňdäň şu suraty. Hawa. Indi sen gete telefonuňy bererik. Vallahi dost, gerekmay. Bersene bir telefonuňy. Yekecemin. Adyny gördüňmi? Ene çolaglan şu. Adam Baqy. Bizim eziz dostumuz. Gelmedin aya? Üçünü, yedisini, ayını, 40'ını. İň bolmanyny. Eline bir geläýmelik keninde. Bilýän biz sana näle garaşdyk. Dost ýenin agry gününe, kyn gününe ýa-da toýda belli bolmaly hany? Dost sözüniň hatyrasyna iň bolmanyna ýekiji gerek geläýmeli kiňde. İyi yarasın diýäýmeli kiňde. Düşünýän. Sen üçin dost sözi el ýalykka ullanyp bolansaňyň aýasynda, ha? Barmaň agram berene ýalypsyň. İň bolmana dost sözün meni görmäk kämir pozaýmaly kiňde. Wey, boynumda galma kawraýdyn. Ejem aýtdypdy dostlaňa. 26-syna gyýjygynyň toýy, jyým durumda çykýar. Dostuňa mal pökman toýa gatnaşgyn.